gıybatçı heleyler ýalak bolup bakyň edip bören işi. Oňa gep berýär, efir açsa ay bir kol tutuşup oturalyň, gülüşüp oturalyň diýär. Oturan bolup muň üstünden atja oyun salan bolup, hawa aktivistlaryň arasynda gep beren bolup, daat eden bolup, hawa o gidip Dursultanyň gulagyna lewap paraz diýip görmeýi. Men maňa lewaplara garşymyşym men. Men eger lewaplara garşy bolsam Dursultanyň şuňa çenli pastaýana da men gollap gezdim. Şuňa çenli bir gedejik. Şuňa çenli bir gedejik. Meni gollan ýeri barmy? Meni gollap video çeken ýeri barmy? Aýdyňany? Ýokdur ýani. Görmersiňizem. Hiç bir temada görmersiň. Şoň üçin menem özleri ýaly gollamamy goýdum. Gollamaýanam.